Döwletimiz tarapyndan gorulýan şeýle ähmiýetli ýerleň biremi ýurdumyzyň demirgalyk çägine ýerleşýän Gaplanlar döwlet tebigy gorakhanasydyr. Özü eýleýän meýdany boýunça diýarymyzda iň uly hasaplanýan bu gorakhana şahsenem hemde Sarıgamış çäkli gorakhanlary özüne birleşdirýär. Sarıgamış döwlet tebigi çäkli gorakhanasy 1981-nji ýylda düredilip, onuň esasy maksady suw kuşlaryny, keýikleň köpelýän ýerlerini goramakdan ibaratdyr. Şahsenem döwlet tebigi çäkli gorakhanasy 1983-nji ýylda düredildi. Onuň esasy maksady bolsa toýnakly haýwanlaryň goragyny güýçlendirmekden ibaratdyr. Özü bolşly tesini ady bilen köpleň ünsüni özüne çekýän Gaplanlar döwlet tebigi gorakhanasy 1979-njy ýylda düredilip, ola Daşoğuz welaýatynyň çäginde, ýagny ýurdumyzyň Demirgazyk Gunbatar çetine ýerleşýär. Oly alyslary uzaýan depe düzleri, aňa-daňat berentlikleri, çölüm meýdanlary, jeňerlikleri, tesini, tebigi baýyrlyklary hemde suw giňişliklerini özünde jemleýär. Gorakhanyň esasy maksady ýurdumyzyň demirgalyk çäginiň ösümlik hem haýwanat dünýäsini goramakdan hemde geljek nesiller üçin aýap saklamakdan ibaratdyr. Gorakhanada alyp barýan möhüm wezipeleň hataryny gulanlary uzurky meskenine gaýtadan uýgunlaşdyrmak hemde köpeltmek, üst ýurduň daý goşlarynyň, jerenleň itaýlarynyň sanyny artdyrmak, Sarıgamış gölüniň suw giňişliklerine ýaşaýan guşlary goramak, jerenleň aýraklan köpelmegine şert üretmek ýaly derwäýs işleri görkezmek bolar. Gorakhanyň meýdany 280 000 hektardan gowrak bolup, gemirjilere we ýyrtyjy haýwanlara baýlyk bilen tapawlanýar. Bu ýerde seyrek duş gelýän haýwanlardan daý goşlary, jerenler we gulanlar ünsüňi özüne çekýär. Gorakhanada guşlaryň 80 görnüşi Sarıgamış gölüniň töweregine duş gelýär. Gorakhana ýyrtyjy guşlaryň köp türlügi bilen ünsüňi özüne çekýär. Bu ýerde bir göt öteligi, depe saçançysy, ýylançy gyrgy, gönek we şuňa meňzeş guşlary da has köp duş gelmek bolýar. Köle balyklaryň uly toparynyň jemlenini näme bellemek bolar. Gorakhanada almy balyk işleri ýylyň bütün dowamyna ýygydarly alınıp barlýar. Tebigatda bolup geçýän her hili hadislere gözegçilik hemde ösümlikleň we haýwanlaryň seyrek duş gelýän, ýitip ýok bolup barýan görnüşlerini alymy esasy öwrenmek, köpeltmek, gorap saklamak dowam etdirilýär. Demirgalyk türkmenistany guşlaryň uçup geçiş häsiýeti esasany sebitde bar bolan uly suw aýtymlary, Sarıgamış köli, Zeňi Baba köli, Uzunşor köli hemde beýleki köller bilen baglanyşykdadyr. Köller demirgalykdan günertä we ýygyny uçup geçýän guşlara wagtlaryň düşürmek hemde iýmitlenmek üçin amatly ýerler bolup durýar. Şoň üçin hem guşlaryň esasy bölegi şol köllüň üstünden ýa-da olara ýanaşyk meýdanlardan uçup geçýärler. Şol guşlaryň 20-25 götürmei şu ýerlerde hüwürtgeleýän hemde gyşlaýan guşlardyr. Eşlemege, dürtip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin Gorakhanyň ilmi işgärleri, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde arkadaly Gahrman Serdarmyda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler.